oyuncusu Kylian Mbappe hakkında eyyem hemme zat düşünüklü. Real'ın onun transfer hakkında Şampiyonlar Ligasından soň ıglan ederine garaşlya. Yeni bir futbolçu Sporting'in hücumçusu Victor Gyökeres. Oňa itaatly askerler Chelsea bilen PSG bolup durýar. Dünýäniň iň gowy golçularynyň biri Bavariýanyň oyunçusy Alphonso Davies'in hem şu tomuzda Real'a geçmek mümkün. İlki Bavaria oyuncuny özüne alyp galmakçydy. Ýöne Davies'in talap edýän 20 milyon euro iş haky bu klub üçin gymmadyrak boldy. Napoli'nin oyuncusu Victor Osimhen'in şu ýyl transfer bolmagy mümkün. Dalaşgärler Chelsea, Arsenal, PSG. Angliýanyň Premier Ligasynyň geçen mewsüminiň 3-nji bombardieri Brentford'un oyuncusu Ivan Toney'nin şu tomuzda toporluny täzelemegine garaşylýar. Oňa dalaşgär toporlar bolsa Arsenal bilen Manchester United. Liverpool'un dünya belli oyuncusu Muhammed Salah'ın hem şu yıl tomuzda transfer olmagyna garaşylýar. Onu Saudi Arabistanyň toporlary almak isleýärler. Aziz, tomuz transferleri hakkında nähil pikirde?